toyumuzun merkezine kadam baktı. Şafak Salali saatlik soğuğun bile. Yürü. Yine. Döwletde sahna bolýar. Sahna boluveripdir. Ýöne häzir bu sahna ütgemeli söhbetçan. Arka duruş bilen ekran bolmaly. Bedegleri wapça ütgemeli. Sebäbi bu konsertin sahnasy 25-nji maýda netip bolsa uçurumlar üçün söhbetçan bilen bir gowy show konsertimiz var. Hemme jaňy çagyrýar. Kadrli mektebe oturyan uçurumlar, yukarı kocaların oturyan uçurumlar hemmeňizi bizine 25-nji maý güni 19:00'da Türkmenistan Kino Konsert Merkezinde gowy show konsert taýýarladyk. Döwletde men nesip bolsa alyp barar, gülüşür, değişir, bilen täzeden täze aýdymlarla siziň öňüňizde çykyş ederiz. Soraja başlar, umman gelin biz size garaşar. Degen bizden yoksa da ýerde bir näçe artistlerimiz var. Olaram değişme oýnak giderler. Netip bolsa gattyk gyzykly boljak. 25-nji maý hakykatdan söhbetçan hemmämiz üçin bayramçylyk doğrudan. Hemmämizde şu günden hükmän suratda ýadygar galan bir wakaçyklar bardyr. Gelin şu ýerde bideňe şol konsertimiz siziň ýakdan çykmajak güllerinize sowgat bolsun diýär. Biz size garaşar. Seň durmuşyňda pul näçinji ýerde durýar? Iň soňky. Iň soňky. Gatyň soňky. Pul seň durmuşyňda näçinji ýerde durýar? Neçe men taýinliksyz bular ýa-da otdy. Hiç kim taýinliksyz. 3-nji ýerde. Yerem berem, okam, znaçenie berem, pulu. Men seni görüşüm boýunça sen realny şonýalan adama men diýen ýöne. Pulsuzam. Ilki duhovnost, ilki duhovnost, ondan soň tipa. Edýän işiňe söýgü, onu döretmeli, ütkeşek vibe bermeli. Pul näçinji ýerde durýar? Bizim durmuşymyzda pul birinji ýerde durýar. Seriozmy? Bir diýmäň brat, birinji o şurfaglyk diýerler. Birinci ýerde. Dawai 3-nji goýal brat. Getir birinci ýerde däl ýönüm. Birinji şluga girermi gadiýan? Girýärmi? Girer. Men öz pikirime maýdan. Pul hiçinji ýerde durýar. Birinji o şurfaglyk diýerler. Birinji ýerde näme? Birinji ýerde men toýan adamlar maşgalam. Birdemi? Söýgü. Söýgü. Nihayet mehribanlarım yarım saat geçenden son saçımızı yuvuyaz ve şuları ýaly öl vakti alıp şu rozmarin çalyaz. Bunun edil yankı yağ çalışımızı ýaly saçlarımızın tarlarına çalyaz. Gorkodayım. Yönü şunu fere savrak bolmaly gözüňizde ise ajadyr. Soňra hemme tarlarına çalyp çykandan soň uklat gedýäs. Nihayet size peýdar maslahat. Ene mehribanlarym, salam. Mehriban illeşler ine biz şun. Heme aýete görnüp, öz ogwamda, gargalada, hemem suwlanma wajana geldik. Ýere şu gudraty güýçli, şeýle güýçliler suwlanma wajan Allahjan. Gudraty güýçli ine şu hat teredinni. Aşak goýdyga, şu iýde gitýärdi ine der, şu iýde gidip barýar da maşin. Öňe gidip barýar, neutralna goýdyk goň iýde gidip barýar. Ödem o aşak, eň aşakda goýdyk deret. Allah'a ver kudretini dönüyor der iyi de gidip barıyor şumat maşin. Yine öňe gitini. Yine her şumat çigim rolla da. Yine öňe gidip barıyor. Görýärmi? Kudreti güýçli edýdi Allah'ım her ýerde bara kudreti güýçli ulalar. Yine şulama wajana barýar Allah'jan. Ziyaretlerimiz kabul bolsun hemmämiz ki ähli dogullamyda, garyndaşlamyda ähli musulman dogullamyda dilek etýän Allah'tan ziyaretlerimiz kabul bolsun. Ene geldigine şulanma wajana. Akşlarda hemrani artistlerden tünik. Jana bala. Onu 2016'da oynanan şu bize kararda seyredecek mi, seyretmeyecek mi? Şu an için özümüzün külörden alıp verilýän men. Kayıp sen men dinleyen oğlum mu? İşten mi dörtte? Sen men dinleyen oğlum mu? Dinleyen o bundan mı sen ne dinleyen? Bundan ahir dinlesen bu öydü yaşar yağları. Sen dinlesen diyen olýar mı? Bay dinlersin ha. Kan dinlemeyenem var. Sen dinlesen bulaydı yaşap olm deyip. Men dinlesi kim dinlemesin? Ece
Yen sizin esirinde tirsik. Vay bağlam şunu. Tirsiysen dile etmedik. Allah can men oğluma doğru. Nasip şekil atasın. O gelmeden arkalı devlet la avrayli. Vay mehirliyle mor. Ya tam kilo var. Hem mollu hem may tuğulunu. Dünya sizi görüyorsun. Canım çağan, vay çağan. Allah can sağ olsun. Durmuşta Allah can arzucuklarına yetin. Belki çağıran bir yıl. Timra bilen ondan sizem iyiceden kino. Limra kimi de govor ya he.